Salam eziz vatandaşlar. Ben bugün video çekmem amacı e, geçen YouTube'da bir e, öýün videosu koyuldu. YouTube'da paylaşıldı. Görendirler köp adam onu. Yeğenlerin öýü dep eşittim ben. Eşitişime göre yeğenlerin öýümüş. Şimdi o videoyu çeken, videoyu geplep duran adam, sonra videoyu paylaşan adama ýüzlenmekçi. Sen kelleň işläp mi koýduň wideoýy ýa adamlaryň Türkmenistanyň halkynyň üstüne izdivats etmek üçin mi koýduň wideoýy? Sen durak uýasmy? O kara hyzmat edip Türkmenistanda daže Türkiýede işleseňem o 100 ýyl işleseňem bir adam o unakan jaý salyp bilmejekdigini hemmeýem biledi. Ýa halal hyzmat bilen salynan jaý emes o. Kimiň Yani kanakan adamların salan jaýy e, belli uje. Şunuň üçin yani bir etjek işlerinizi hiç olmasa halkdan gizlediňler, halkyň gözüne sokmaňlar dany. Sen bilesen o o öýüň her bir dewalynda, her bir künjeginde neçen bir ýetimiň gözüniň ýaşy, neçen bir eneniň beçesinden aýrylyp, kan gözýaş dökenler bar. Şurada işläp ýörýän eneler 16 saat işläp, gije gelesini ýassyga koýanda beçelerini göresi gelip kan ýyglydylar. Şu eneleriň gözüniň ýaşy bar. Süleýman oglumyz dek neçen bir watandaşymyzyň kany bar onda. Sen dumyş halal ýaşap bilesenmi o öýde? Hiç kaçanam ýaşap bilmisen. Bizler halk, halk hiç kaçanam hakkymyzy helal etmemiz sizlere. Şonuň üçin o wideoýy koýan wagtyňyz haçan birazgina düşüniňler. O Nyýazow koýun ýaly halkym bar dep wapşe halky koýuna çykardyňyzlar izdivats edip. Halkyň indi gözi açyldy bunakan zatlary sizler ýagşy etdiňizler bir tarapdan koýanyňyzy. Içinden-de halk görsün, destvitelno görsün kimiň kim olduğuny. Sizler özüňize duşman topladypsyzlar hiç zatdan habarlaryňyz ýok. Bunakan wideolary paýlaşyp. Haly bir ýeňiniň öýi şindi bolsa, kim bilsin başgalarynyň öýi kandidir. Şunuň üçin Türkmenistan halky gözüňi aç, kime nime kim kanakan gör artyk. Bizeniň hakkymyz, bizeniň halal birde 300 dollar üçin halal hyzmat edip azap görüp beçelerimizden aýry neçe ýyllar Göresimiz gelip ýyglap kan ýyglymyz. We bular şindi bizleriň hakymyzy ýep şikarny şikarny öýlerde ýaşap ýörýärler. Ýani prosta bu izdevatelstvo adamyň üstüne. Halk bu ýerde Türkmenistanda aç. Iki buhanka kara nan üçin, bir litr ýag, bir kilo şeker üçin daň garaňkysynda çoluk çocugy bilen beçeleri bilen Garaňkyda gidip oçura duradylar daň bilenden. Özleriniň halal hyzmaty bilen işläp alan aýlygyny bankomatda gidip alyp bilmen ölüşme bolady basa-bas bolup. Şulary göreňiz ýokmy? E bularyň ýaşaýşyny görüňler. Ýa bizleriň hakymyz ýokmy munuňky dek, haýsy munuňky dek ýaşamasak hem bir normalny adam dek beçelerimiz ýanynda ýaşamaga hakymyz bar. Şunuň üçin Bir de kul hakkı diýen bir zat bar, hiç kaçanam ýadyňyzdan çykarmaňlar. Bizleriň hakkymyz hiç kaçanam halal bolmady sizlere. Bir gün bolmasa bir gün bir ýeriňizden döşüp çykar. İnşallah bizlerem ony görermiz nesip bolsa. Sag boluň watandaşlar.